Mınca altın gümüş. Fuat Sağlar Esren'le düşkün öyerekler. Vay bu. Bir an ben tutsar bayettiğini ben ortanım. Adını ben kesin olaymadan ben. Hiçbir kavramın dedim. Vay sizden beni kargıtlı ayaklarınız Allah vermen ettin ben ortanım. Ey tüyleme. Ey hatım day. Sultanım hatımdayım sultanım o. Aaaaaaay! Tamam ne emeğirim? Ne emeğirim tamam? Bana ne emeğirim? Ne emeğirim? Ne emeğirim? Mahkama sıraplar ya. Araydım da nahil o karay. Ne burnumu sen kesir edip eli uğrak durdun. Ben ne emeğirim? O kellem de tügülüp bak ya. Beni bu hiç görüyorum. Ne emek ya? Şuan ya abi adımı şuna var. Vay deme. Onu kelle takır. Vay tel. Tül seni yemelim, kesmeye yağladım. Sen gelsinler yönünü öğrenmeyen ne belli. Hani Ayşer Khan ne mi haber? Ne mi haber diyor? Kesmek. Bana bir Hazine darı mı yine? Hazine darı yoksun bozuk olmadan gelsen gelmesen bellidir. Başka tavarın olmadan gellemiydim yapsan bakın. Uğraşta da didirir. Sen kim ay? Hazine darı hatırlar ne dersin sen? Benim kulübeti. Ha? Kulübeti? Beybe. Şu kulübünün kalabasının kabarası köşük soruyor. Ben kavarası bilerim, isim olmasın davarası bilerim. İstesine kağısı neyse o konuların ölçüler niye veresi bilerim. Kışlıklı mı? Kışlıklı? Kışlıklı ettim ben bunu. Ulan mısır ettin ha? Kavarası. Ne beleti? Ne mi? Hayırı darım, ne ustak gelecek bundan. Yok mudur? Kavarası. Salam elik bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Besidiň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ýörejek ýoluňyzyň gyşyň ak garyaly aýdyň bolmagyny, ýüzgözleriňiziň baharda çylan bägler ýaly elmedama ýylgyryp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Bizi toýly mekanda ýaşadýan gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleriniň ählisi rowaj altyn. Bilşiňiz ýaly mehriban ýerleşler biziň ýurdumyzda täze 2022-nji ýyl ýetip gelýär. Bayramçylyk münasibetlerine biz öz örejilik toparymyz bilen bir näçe medeniýet sunugy işgärleriniň öýlerine mehmançylykda bolup heme olary bayramçylyk bilen gutlaýar. Hemem bayramçylyk gutlawlaryny size ýetirýär. Edil häzirem biz Türkmenistanyň halk artisti, biziň söýgüli artistimiz Orazgul Abbasowalyň öýünde mehmançylykda. O wece hoş gördük birek. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Goý täze ýylsy-da täze üstünlikleri, durmuşyňyzda täzeleniş getirsin. Indi bayramçylyk münasibetli biz halypalamyzyň öýlerine aýlanyp bayramçylyk bilen gutlaýar. Indi siziň ýalyk bir wäşi artistiň öýüne gelen bizde de heme bir gülüşesimiz gelýär, wagtymyz şatlykda, şadýanlykda geçiresimiz gelýär, hemem şu ýakymlyk pursatlary ýadyr edip halkymyza ýetiresimiz gelýär. Şoň üçin ilki bilen bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýar, hemem siziň bu ýsançly gurrunlygyňyzy, gutlawlaryňyzy halkymyza ýetireli, söhbetdeşligiňiz dowam edýär sanam. İlki bilen gutlap berseňiz. Umuman täze bayramçylygyna bütün halk garaşýar. Ýeke biziň halkymyz däl, bütün dünýäň halky şu täze bayramçylygyna garaşýar. Sebäbi täze ýyllar her kim bir täze zatlara garaşýar, gowy zatlara garaşýar. Mysal üçin dogan garyndaşyndan, jigisinden, çağasyndan, gyýdyndan, oglundan her kim bir-birini goňsy bilen ara gatnaşyr. Umuman täze bayramçylygy bütün dünýäň bayramçylygy. Aslında hemme ýurtlarda da maşgala bayramçylygy. Umuman her kim şu täze gelýän ýyly öýünni awadan arasa päkide bir gow garşylamaň uğruna türkmeniň saçagy her bir bayramçylykly dürli dimenden dogaly. Ýöne täze ýyly has bir uwudun kän bir irimişli her kim bir birek birege süýjüde
zatlarından kutlap, son yarı täzeyle iň bir bayramyň naýbasy bayramçylygym kadiýenne. Hawa. Oraz öleje şu täzeyle ýetip gelýär diýilýär, olen bir 10-15 gün öňünden adamlar arçany berýärler. Bazara gidip arça satyn alýarlar. Indi sizin öýüňizde näçerak wagt öňünden arçany berýär? Bizim öýümizde mysal üçin ejem aýyň 15 bolýar, olen hay arçany getirin, jäjekleri getirin, bedäli başagaýlyga salýar. Sizin öýüňizde näil bolýar? Şoňa beýleklerde de şeýledir. Şeýle bolýar. Bizim çağalardan beter bir hil ullur täzeyle has howluk gelýär. hawa. Size de şonýalmy? Hawa bize de soýmaly. Oraz öleje elbette bir medeniýet sunugy diýişgäri bilen artist bilen has dogry söhbetdeş bolanda bir ýylgyranyň duýmany galýan elbette olaň durmuşynda bir gülküli wakalar hem köplenç bolup geçýär. Elbette sizin bir ýaş döwürlüğüňiz sahnada bir keşipler ýerine ýetirýän döwürlüğüňiz häzir hem siz ýerine ýetirýän sahnada keşipler ýönem has ýaş döwürlüğüňizde bir ýatlamalar kän bolanlar. Hawa bir gowy bir oýun goýdular. Ay ýaşdaýyn bir 10-20 ýyl geçdi geçenler. Hawa. Sonra ruhiyet köşkünde çıkış etmeli boldy. Şu goýun oýunumyzdan bir gaty bir gülküli sahnamyz bardy. Şonu almaly boldyk. Ne sahna gidip dur sahnada. Ondan sahnan gyrasynda ýol başymyz dur. Menim şu çykmaly sözüme garaşýan bir söz aýtmaýlar bolen ılgap çykmalylar menim. Indi çykjak bolup durun bolenim. Men köýnegimden çekýär. Ol aktrisa. Ondan näme diýip ýuwaşlyk bilen emesden sebä çykjak bolup durgan azar bersen bolanok da. Ondan şeýit dur bolen menim näme diýdim şu okuran içinde de un var da. Boşam däm. Boş däl, un var içinde. Onun son neydi? Azrak tepäýsine kelläme diýdi. Menim bor, azar verme suat diýdim. Onu ol çykdyn ne oýnama, ol öňürtü çykýar. Onun çykdy da, indi men çykmaly gelegim geldi. Ondan kaptalynda da ýol başlamyň biri durdy. Onun dogancygym diýdi bir gowy oýnasana diýdi. Menem janyňyz sag bolsun diýdim, ähli üzüm bererin diýdim. Şeýdip dadanaklap çykdym, elimde de okary içem undan oly. Ondan gara şu sahnamyz şu taýda oýnadyk. Indi un sepmeli ýere gelende bir kelek elim bilen alnymda şeýtdim de goýdum, soň ýene bir zat diýdi bolenim. Alnymda okarany kellesine geýdiräýdim. Ondan bütün ýöne üstü ýöne men onu şeýde alyp ýöne sepelemelim. Ýöne sahnan garasyna çykmakam şu sözi diýdi, onu seni bir edibersime diýdim, seret diýdim. Onu şeýdip kellesine geýdirdim bolany. Soň çykyp bir gyýkyrýan ýane düşünmeýdim meni bütün ustasym onu etdiň diýip. Ýöne halkymy gowy Qowul etdiler. Sahnada käwat şu bir ýadgydan çykaýmal pursatlar hem bolýar, halipalar oňa ýazylmady kanun diýilýär, şeýlemi? Halipa. Ýene bir pursat bar, ol gaty sahnada gaty gowy gitdi şol oýunymyz Nesimi diýip bir oýun goýdy. Biziň iň bir naýbasy ýolbaşy rejissörimiz oýun goýanmyz bardy, Ata Alowdy, Ören Zekiler rejissördi. Şol oýuny goýanna Nesimi bilen ýanky gyýyz duşýa, şoňa at sowgat getirýär. At sowgat getirýär bolenim, hormatly şahyrim diýär. Hol at görýäňizmi diýär. Ýanky gyýyz. Men oýnaýan kesbim. Siz şok gyýdyn kesbim. Menem şok gyýdyn kesbimne. Ýaş mahalym. Ondan hol at görýäňizmi diýdim bolenim. Zalın bir oğlun çykdy da ýerinden turdy da atın kişniýän sesini etdi. Ol bolmady lalla. Näme diýsem kam diýip pikir etdim de. Bagyşlan hormatly şahyrim diýdim, ýanky kişniýän baýtal diýdim, oňaňyrsyndaky diýdim. Şeýdim onu halk bir sapak çaldy, gowy jogap berdi diýen ýaly etdi da. Umuman başaryp çykmalylar siz. Ýöne bizim sözden daşa çykmaga hakkymyz ýok. Men ýöne gaty käýinje garaşdym. Käýinje garaşdym da diýene
Kayemediler ya bilmediler mi? Yöne son ayttılar. Sedasap bol onu etme deyipten. Duydurdular yoşluk bilen. Sahnada her hil Hava fırsatlar sahnada hava her yer fırsatlar var ya. Yankı sizin gurrun veren sahnağınız var birinci. Hava. 10 sepyan sahnağınız. Hava. Şu wat pikirlen oturun bolun mirası arxiv ýygyna ýazsa. Hava. Şu arxivde de sizin yankı aýdýan sahnağınız bolmaly. Ýalňyşmydy? Tuğuleme. Häzir bir 20 ýyl diýdiňizmi? Hava, 20 ýyl bolanlar. bolandyr. Hava. 20 ýyl mundan ozal bolan waka bileje tamaşa däýli. Başüstüne. Mawa ekrany hem halkymyza ýetireli. Yöne sizden bir haýsym var. Hawa. Şol oyun mende yok da. Bana vereýsin. Ora öylece siz ma gowy ýol salgy berdiňiz, men helle näme sowgat bersem kem täzeli diýip pikirlenip oturdum. Ha. Onda men size şo ýazgyny sowgat beräýär. Bolarmy? Ma gatulu sowgat memçi. Onda gelin häzirlikçe ekranymyza tomaşa edeliň şo pursatlara. Nedir şo sahna bölüjüne seredelim. Onu sehhodymda dolanar. Başüstüne. Gelin onda mehriban illeşler, asalym gülüşeliň, gülkülü pursatlara tomaşa edeliň. Ay diýen ýok bolsa boluversin, näme diýen ýok bolsa. Näme diýdiňmi? Ay bolsa boluversin diýen, näme diýin? Diýen ýok diýen, nä? Agir. Aksyn bolsa bolsam diýen, nä? Onda bir diýme. Kutlu bolsun nä edelim. Agir. Westby rahat ýalym keçekdim dagy. Bu näde näetdim? Wey, doğru zanime. Akar, anına yaxşı diýipdir. Hawa. Aksın ayağın olacak bolsam diýen, örümceğe da bıraksa. Ýok ýerinden. Bu nädedim men gül ýazyk toýgyňyzy 20 bilen göğüň arasyna yekece gyňasygy. Näetdim bunu? Halim sıramadan doğru zan. Entek toýgyňyzyň köp bar inşallah. Ene yankı 10 sepýan pursatlaryňyza halkymyzam tomaşa edenler bize tomaşa etdik diýsen gyzykly sahna eserden bölük. Ene siz bilen otur qaç şu ýakymly ýatlamalardan kän ýatlasymyz gelýärdi. Hartlar bilen, ýaşlar bilen sona muradyna duşluk geçirýärdi. Oýnaýan artistler bilen. Şonu madama so kimin sonra wadiýse zarlan hatçy bilen ýazyp ýeberýärdiler. Onu hat gelýärdi, okuýardy sesin çykany men ýüzüme seredýärdi, hatyny goýýar. Onu ýene näme üçin ýene okuýardy, ýene näme diýärdi, ýene hat noýa ahir onun bir ýerinden turdy zarlan men soragma diýip. Onu maňa bir gahar geldi turup. Onu menim kaptyny türnä bolan. Bir teatr hakkında sonra, yeni bir zat hakkında sonra, artistler hakkında sonra. Yani ora öylece şu islenlik adamı gyzyklanýan zat şu medeniýet sunugy diýişgäriň artist aýdym tapawdy ýok. Şo maşgala ýagdaý. Näçe çagasy var, nirede ýaşaýar, ýaşaýyş durmuşy nähili. Umuman bu halkda ol gyzyklanmalar gowy diýip düşünýän. Men sebäbi halk siziň bilen gyzyklanýar, halk sizi gowy görýär, halk sizi söýýär. Gyzyklanmalar hem şondan döreýän bolmaly. Hemme adamlar da gyzyklanmaýarlar. O mümkün. Ýöne käwatda oýun oýnap çykýan onu garryda näme eneler gelýär. Çykýan saň gapyda dowurlarda garasyp. Orazgul can näse ittirýärdi. Orazgul geldiňmi diýip. Ona gelýärdi gujaklýardy. Ona menem gujaklýar. Men näme plan erdim geldim, oglum teatra gitjekmi diýdi. Menem diýär Orazgul oýnaýam diýip soradym diýär. Onun o diýdi, onun geldim seni göräýdim diýär. Yaman görüsüm geldi. Seni diýip bakyr taýaklyca garrysa aýal bar goýar. Onu şeýdimem tanış olup doğsam morg gidiyorsun. İstapara gidemede yine doğuşyaz, yine görüşyaz. Sonra Allah'a karar. Muman günler gyzykly geçýär. Artist bolsaňa hatam. Allah'a şükür. Şu sungatı 58-nji ýyldan bäri sungatı ömrüm berdim men. Ýekiji mindim, gynanamak, begenýän. Şu daşary ýurtlara gitmeli bolýar, hormatly arkadaşymyz öyle sapara gidende ekdiýär käwat. Galy real pursatlarym bolýar. Ýöne watansyz ýaşap bolmaýar. Watanymy gowy görýän. Öz watanyny küýsýän. Men
umuman vatansız yaşap bolan. Yaşap bolan. Elbette watansız nädip ýaşajak? Gahrman arkadamyzyň biziň ýurdumyzda ähli mümkinçilikler bize döretip berip bolsa. Sorama. Yaşaýyş jaýlar diýjekmi? Işlemäge ähmet ornuňyz diýjekmi? Mehriban arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, Allah'dan zan sağ bolsun. Sebebi öz halkyna, watanyna gaty ulu esretler görkezip esretli ulllarda ýaşady. Ho, bizim ýurdumyz ýaly men pikirimçe hiç ýerde ýurt ýokmy diýen. Diňe bizde var. Bizim onu aýap saklamaly. Gahrman arkadamyz halkymyza ören uly ajaýyp şertler döredýär. Ýaşamaga pursatlar döredýär. Hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Halk bähfitli işleri, ähli işleri dowam bolsun. Rowaşlyklara betlensin. Sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun, orada ölejek. Sağ olun. Ine siz ýaly halipalar biziň aramyzda ýaşaýaka, bize öwrenmäge, döretmäge pursatlar ken. Gahrman arkadamyzyň döretýän şertlerinden peýdalanyp biz siz ýaly halipalar bilen duşup bilýäs. Töhotda şolup bilýäs, geçen ýoluňyz hakyna tanyş bolup bilýäs. Biz size şuňky beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Ýene bir ýoly täze 2020-nji bars ýyly bilen tüýsürekden gutlaýar. Bars ýylynda biz size tutýal jan saglyk arzu edýär. Dörejilik üstünliklerini arzu edýär. Elmedama şu halkyň arasynda bolanmyzda halkymyzdan şeýle bar islegler gelýär. Oradul Abbasowan biz ýene sahnada göresimiz gelýär. Ýa-da teleýaýlymyň üstü bilen göresimiz gelýär diýen islegler köp bolýar-da. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp men halkymyza söz beresim gelýär. Janyňyz sag bolsa, ýene de biziň aramyzda bir näçe keşipler bilen halkymyzy begendirip durarsyňyz diýip men halkymyza söz berip bilýärmi? Özdeje. Hormatly arkadamyz öz halkyna şeýle esretli günleri berýär. Onu işlemän, men plança ýaşadym, garrydym diýesim gelenok. Günne işe barıp, şu işläsiň gelýär, döredesiň gelýär, halkyna hyzmat, watanyna hyzmat edesiň gelýär. Sebebi diýsem hormatly arkadam, ähli şertleri döredip otyr. Mehriban halkymyzy, hormatly arkadamyzy täze ýyl bilen gutlaýan, täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ähli işleňiz diňe rowaşlyklara betlensin. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Onu öz aýdyşyňyz ýaly men ýaşym tegsene bar diýip bahan etmäň. Ýurdumyz gulaşdy garraman indi diýär. Şoň üçin garramanmydama şu owodanyňyzy, şu durkuňy saklap biziň aramyzda täze keşipler bilen bizi begendirip durun. Gutly bolsun täze ýyllaňyz. Hemmemiň gutly bolsun. Sag olun. Sag olun. Ine mehriban ýerleşler şu gün biz Türkmenistanyň halk artisti biziň söýgüli artistimiz Oradul Abbasowalarda mehmançylykda bolup Oradul ejeň täze ýyl gutluglaryny diňledik. Durmuşynda bolup geçen gyzykly wakalardan bize gurrun berdi. Söhbetleşigimiziň dowamynda bir näçe gyzykajyk gülküli sahnalara siziň bilen bilelikde tomaşa etdik. Biz sizi ýene bir ýola täze 2020-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýas goý. Täze ýyl siziň ähliňize täze üstünlikleri baş etsin. Täze ýyl ähli etjek işleňiz şowuna bolsun. Halipamyzda da biz täze ýyl diňe jan saglyk, uzak ömür, dörejilik üstünliklerini tüýsürekden arzu edýär. Bizi şeýle işretli zamanada, boleliň durmuşda, toýly mekanda ýaşadýan gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Goý, gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleriniň ählisi rowajarsyn. Täze ýylim Oğuz ýaly seherim, bu evi diýara gadamyň düşsün. Gyşda goýudylyk ýa-da mehriň, gaýnawkyjylara keremin goşsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun.